magtym bolup pragy. Gödülsen. Gün hanjary gökden yere iğnenne, güne garşy dogan aýy gödülsen. Ussojak bar işi senjar cübbesi, asbahany gurulun ýaýy gödülsen. Saçbagyň ujunyň symdyr işmesi, üstüňden ýol düşdi kyndyr aşmasy. Agdyň abu hayat zemzem çeşmesi, aýnal baky suwunyň laýy gözelsen. Gadyl diýsem gadyl, al diýsem alsen, Hindistanyň şeker bulgarda balsen. Aşk bilen açylan bir täze gülsen, Yusuf Züleyhanyň taýy gözelsen. Her kim güýçli bolsa oňa pir diýerler, dertli guluň germanyny pir diýerler. Baýunyň ýagşytyn şagal ýer diýerler, ykbaly denben taýy gözelsen. Owadyň çynmaçyn dağlar aşaty, seni görenleriň akly çaşaty. Hindistanyň renkli gadyl şişeti, Şuraýy çiliniň naýy gözelsen. Magtym boly halkdan syran gidilese, diýişini uşadyň yalan sözlese. Owully ahyrda eýäm gödlese, garyp biçäräniň paýy gözelsen.